Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenin beýik ogly Magtymguly Piragy Harvard, Oxford, Cambridge derejesinde bilim alypdyr. Muny men diýemek emeli intellekt diýe. Ine men şuň emeli intellekt bilen şeýle bir söhbetleşik geçirdim. Şol söhbetleşigi ýaltama Atawatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Ýöne men gysalyk size şol barada habar bereýin. Ýani emeli intellektden geçen söhbetleşime göre Magtymguly Piragynyň şol döwürde alan bilimiň derejesi häzirki döwürdäki bilim ojaklaryny deňeşdirende Harvard, Oxford, Cambridge ýaly dünýäniň iň awraýly universitetleri bilen deň gelýär. Ýani Magtymguly Piragy diňe bir ruhtaýdan beýik bolman şeýle hem şol döwürde özüniň döwrüne dünýä derejesinde bilim alypdyr. Bu bize näme öňerkezýär? Türkmen ýaşlarynyň Magtymguly Piragymyzdan nusy alyp, häzirki döwürde hem dünýä derejesinde bilim almaklarynyň nähili derejede wajyplygyny öňerkezýär. Ýani biz Atawatan media topary bolup, eger bizi ýerleýärleýänmeseňiz, dünýä derejesinde bilim almaklaryň magnaşykly maglumatlary size müdama ýetirip gelýär. Bilýär, finansiýalar bar. Şol sebäpli hem stipendiýalar bolanda, talip hakkary bolanda Atawatan Türkmenistan.com saýtynda müdama size bilen paýlaşýar. Onu näme şol habary ýaltanman doluny okan, hakykatdan hem Magtymguly Piragymyzyň diňe berýän gaýtmaýaly ruhtaýdan beýik bolmany, alan biliminiň hem dünýä derejesinde nähili beýikdigini özüňiz okap öwrenip bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun. Bizim sanatımız tutar namazı, yüreklerde bir ezgi. Atawatan Türkmenistan, işte bizim şarkımız. Oğuzhan'dır atamız, Magtymguly bilgemiz. Halılarımız efsanedir, o bizim kalbimiz. Beş eyalet, beş kardeş, yurdumuzun temeli. Mert Türkmenoğlu, işte gerçek aslımız. Türkmenistan, Atawatan'ın yeşil bayrak şanı. Gönlümde sonsuz sevgi, daima umut dolu anı. Masmavi göklerde gururla yükselir bayrağı. Türkmenin azmiyle parlar, cesaretiyle ışıldar.